Başlykdyr birden. Pygy Tagan diýip bir ajaýyp satirigimiz bardy. Gum obasyna barypdyr. Dördöýli gum obasy. Myhman bolupdyr. Ol äpişeden seretdi ol bir sakalyny topuň tüssesi ýaly edip biri, bir ýaşululaň biri. Gelen motordan soraýar diýýär, Tapmadyňmy? Ýene-de tapmadyňmy? Şulaň tapmadymy, tapdymy näme-aý diýipdir-de öý eýesine. Aý şu gelin edindi, gün ýaşap barýa. Indem nika gyýmaga-da molla tapylanok, mollalar gidipdir Alla gorra. Bar şoňa aýt, men özüm nika gyýbilýän diýdim diýýä. Geldi diýýä, gar eder bolup. Myhman jan, nika gyýbilýäňmi diýdi. Gaty bek gyýandyryn. O dünýe, bu dünýe. Başga bir dünýe bolsa-da aýrylyşmaýarlar diýdi. Ýöne bir oturgyja iki sany heleý köke salyp berjek bolmagyn, men nikahyma goýun alýandyryn diýdim diýýär. Wah, guzsy bilen bereýin diýdi diýýär. Şeýdärin, şeýdä ýogsam ýeke özüm mälär duraryn diýdim. Nika ömrümde gören zadym däl diýýär. Bardym bir bilýänje dogalammy okadym weli, çiňňerilişip otyrlar diýýär adamlar gummulla. Aýna şolar bileslerem ýokla diýip bula gulagyny nemerämi burnuma salybrak burunlyk adam-da Pygy Tagan diýilýän. Pahyr. Bismillarrahmanirrahim. Beý, näme, dermanyň adyny sanaýyn-laý diýipdi. Bismillarrahmanirrahim. Sitramellezine pentalini sulfademezin. Tetretjek nini Dmitron. Olam gutardy diýýär. Öýde dört-bäş sany dermanyň adyny bilýäs diýýär. Şony ulanýan dermanlar. Ondan burnuma salybrak maşynyň zapçasyna geçdim diýýär. Bismillarrahmanrahim. Gülşetellezine sibecellezini tormoznaý kolodka. Eý bir bir çoluk bir luk gurup gözüme çiňňerilýär diýýär. Nebitdagda mehanigiň kömekçisi bolup işläp gaýdypdy-da diýýär, zapçasy bilýär diýýär. Şu doga okanok şu zapças aýdýar diýip diýýär çiňňerilýär diýýär. Satjak bolýar diýýär-dä meni. Şoňa seredibräk Gülşetillezin esmecellezin otur deýýus guzusy seňki diýip ýylgyraýyp diýen ýeri.